Salam ekran ildeşler, men size Microsoft Office Excel 2010 programmasyny öwrenmek maksatlar bardy gurrun bermekçi. Microsoft Office Excel bilen işinde san bilen iş sarşan adamlar, misal üçin hasapçylar we hasap bilen meşgul bolan adamlar üçin berýärdir. Ýöne bu elektron tabletler mümkinçilikler tükenmeýär. Maglumat tablete görüşinde hödürlenip bilinjek akly ýagdaýlarda Excel aýrylmaz kömekçidir. Excel 2010 mümkinçiliklerini bilýär. Sizlendik bulanjy işinde hemişe hasap meselesi we problemalar bu programmaň kömegi bilen çözüp biler. Excel'in kömegi bilen owadan dizayn edilen tabletler döredip redaktýerlap we çap edip bilersiniz. Matematik we logik funksiýalaryň kömegi bilen saglarda tekstlerde ähli amallar çat ýerine ýetirip bilersiniz. Bundan başga da Excel tabletler Word, text redaktoruna resmi namalar goşmak bilen ýerleşdirip bilersiniz. Excel'in ägert ol mümkinçilikler bar we şüphesiz öňsüňden gowy programmalarynyň biridir. Şeýlede bolsa onu öwrenmek we ulanmak düňeşdirýär däl. Dünýäniň islendik künjegine giňen ýaýramak mümkin rol oýnaýar. Bu programma häzirki wagtda islendik kompýuterde diýen ýaly guruldy. Islendik yerden elektron tabletde faýllar alanyňda bu resmi namany Excel'de döredilen dünýäde şol ýerde okaljakdygyna göz ýetirip bilersiňiz. Excel'in ilkinji versiýaly Windows operasiýa ulgamlary peýda bolmagyna döredildi. Emma şondan soň Excel öz işlerini toňtatmady. 2002, 2003, 2007, 2010 versiýalary döredildi we olaryň häsiňde täze aýrykçylyklar peýda boldy. Microsoft Office Excel 2010 Microsoft Office 2010 Office programmalar toplamyna girýär we adatça toplamdaky beýle programmalar bilen birlikde gurulýar. Microsoft Excel 2010 elektron tabletiniň redaktor bir näçe usulda işe girilýär. Esasy menüden başlamak düýmesini basarňyzdan soň iş şeýle şekiller ekranda görünýär we siz Excel'i işe girýärsiňiz. Täze iş kitapynda adatça 3 tane boş tabletler bar. Täze kitapdaky tabletleriň sanawlarynda adatça sanawlar sahypa 2 görünüşinde bar. Geljekde sahypalaryň sany we adlar üýtgedip bilinär. Sahypalaryň arasyndaky geçiş adlaryny sıçançyň basylmagy arkaly amal aşyryp bilersiňiz. Elektron tabletiniň her sahypasynyň tutuş meýdany 1.48.576 hatary we 16.384 sitine bölünýär. Ekranda tabletiniň sahypasynyň öýçükleri gözenek çyzyklar bilen bölünýär. Setirler sanlar bilen görkezilýär. Sütunlar latin harflar bilen görkezilýär. A, B, S, Z, A görnüşde. Bu Excel 2003'den 1500 göterim köp we 630 göterim köp tut. Her öýjüň sütun belgisinden we ýerleşen çatyrynda hatar belgisinden ibarat öz şahsy salgysy bar. Mysal üçin S6 sütunyň we 6-njy hataryň kesişýän ýerinde ýerleşen öýjükde S6 salgysy bar. Birinji öýjüň A1 salgysy bar. Iň soňky öýjügi XFG 4848576 öýjükli salgylar hasaplamalar diagramlar we şoňa meňdeşler ulanýar. Microsoft Office Excel 2010 penjeresi we elementleri Gural lentasy Excel penjeresi gaty çylşyrmy ýöne şol bir wagtyň ödünde Microsoft Office 2010 bukjasyna girdilen programmalaryň umumy mailnamasyna laýyk gelýär. Excel 2010 Word 2010 ýa lenta interfeýsini ulanýar. Bu programma penjeresiniň ýokarky böleginde gurallar bilen lentanyň bardygyny aňladýar. Lentada bir näçe bellikler bar. Olaryň arasynda geçiş, olaryň atlaryna basmak arkaly amala aşyrylýar. Salgy atlar lentanyň üstünde ýerleşdirip aslynda ýok bolan menü setirini çalyşýar. Adatda lenta tabletlarynyň hersinde belli bir meseleni ýerine ýetirmek üçin döredilen gurallar, topar ýa-da toparlar bar. Bu goýma Excel başlandy desktop görnüşde el ýeterildi. Goýmak bu goýmanyň adyndan görnüş ýaly dürli elementleri elektron tabletiniň girilmek üçin döredildi. Suratlar, ýazgylar, sözbaşlar we aşaky ýazgylar, her dürli grafik we diagramma. Sahypa düzülüşi, dürli sahypa düzülüşi parametrlerini düzmek we düzmek üçin gurallar öz içine alýar. Gyralar sahypanyň rengi, ugry, gyralary we şoňa meňdeşler. Formulalar bu goýma elektron tabletiniň öýçüklerinde formulalar aňsatlyk bilen döretmäge we ulanmaga mümkinçilik berýär. Funksiýa ustasy we funksiýa kitapxanasyna şu ýerden girip bilersiňiz.
Maglumatlar. Bu goýmanyň gurallary tablisa öýçüklerindäki maglumatlar bilen amallaryň äkli görnüşlerine gönükdirilen sortlamak, süzgüç ulanmak, toparlaşdyrmak goýşuňa meňzeşler. Bundan başga da goýmada beýleki programmalardan maglumatlar tablisa geçirmäge mümkinçilik beren gurallar bar. Syn, bellikleri salmak we redaktörlemek, elektron tablisasyny ýa-da aýrytyn sahypalary goramak we şoňa meňzeş gurallar ölçüni alýar. Görmek, programma penceresinde resmi namalar görmek tertibini düzmek üçin niýetlenendir. Şeýlerik bilen Microsoft Office Excel 2010 programmasyny tanışdyryş sahypasyny tamamlaýar. Egerde bizim kanalymyza agza bolsaňyz we like düýmesini basyp, siz geljekde bu programmany öwrenmekçi bolýan adamlara ulk kömek etdiňiz bolar. Indiki sabaklarda görüşýänçä hoş sag bolun.